Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdar. Baqy tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlary tanıştyran Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Şuun hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paşalygynyň Türkmenistana täze bellinen adatdan naşyr we dowlukdyýal ilişdi Hanym Lucy Wald kabul etdi. Ol döwlet başlanymy ynanç hatyna oşurdy. Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paşalygynyň Türkmenistana täze bellenlen adatdan daşar we dowluk täze ilişdi wagt tap kabul edeni üçin hoşallyk bildirip, hormat prezidentimize ynanç hatyna oşurdy. Hemde garaşsyz hemişilik bir tarap Türkmenistan bilen diýip bolan dostluk gatnaşyklary pugturandyrmagy uly ähmiýet berýän Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paşalygynyň şadynanyň hemde Beýik Britaniýanyň premier ministriniň mehirli salamyny getirdi. İlçi tutuş dünýäde oňyn daşar tiýaty bilen meşgul bolan Türkmenistana Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paşalygyna wekilçilik etmegiň özi üçin uly hormatdygyny aýtdy. Şol siýasat bolsa hemişilik bir taraplyk hukuk derejesine hemde giň halkara hyzmatdaşlygy ösürmäge gönükdirilen oňyn başlangyçlary esaslanýar. Hormat prezidentimize mehirli sözler üçin minnetdarlyk bildirip we Beýik Britaniýanyň hemde Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paşalygynyň şadynanyna hemde Beýik Britaniýanyň premier ministrine salamyny beýan edip, Türkmenistanyň iki taraplyň we köp taraplyny tatda hemde awraýly halkara guramalarynyň çäklerini din hukukluk, birek-bire hormat goýmak we öýdara beýiklik görelgeleri esasynda gurulýan iki taraplyň gatnaşyklary hemme taraplyny pugturandyrmaga agrarlydygyny belledi. Döwlet başçylarymyza diplomati jogapkärlik wezipe bellenmegi hemde ýurtlarymyzyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy bilen gutlap, diýip bolan Türkmen Britan gatnaşyklarynyň pugturandyrylmagy işine üstünlikler arzu etdi. Hemde iki ýurduň döwlet ýöneşiginiň ilertilýän ugurlaryna laýyk gelýän netijeli gatnaşyklary ösürmekde 30 ýyllyk hyzmatdaşlygyň ähmiýetini belledi. Açık kapılar tiýadatyny durumşa geçirýän Türkmenistana daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklar üçin ähli şertleriň şol sanyna amatly maýy goýum ýagdaýynyň düredilendigi bellenildi. Duşuň dowamyna bir näçe ugurlarda şol sanyna tiýasy diplomatik, ykdysady, medeni ynsanperwer we ekologik ýolgamlaryna hyzmatdaşlyk giňeltmäge degişli meseleleriň giň toplum boýunça pikir alşyldy. Paragatçylygy, durnukluk we howpsuzlygy pugturandyrmak, häzirki döwrüň ähli howplaryna hemde wekimlerine garşy göreşmek meselelerine aýratyn ünsärli. Ilçi öz ýurduna Türkmen lideriniň dörejilikli halkara başlangyçlaryna ýokary baha berilýänini hemde gollanýanyny aýtdy. Şol başlangyçlar bolsa tutuş dünýä birleşigini tolgundyrýan wajyp meseleleriň sazlaşyk çözgütlerini işläp taýýarlamaga, tebit we ähli meselelerde durnukly öziş üçin amaty şertler döretmäge gönükdirilenler. Ýewraziýa iqlimyna täze halkara ulug ugurlaryny döretmek meselelerine aýratyn ünsärli. Şunuň bilen baglykda ähli gatnaşyklarda hil taýdan täze ugur, ulug diplomatiýasy bir karar bolýar. Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki halkara guramalaryň çäklerini şu mesele boýunça köp taraplyň gatnaşyklaryň başyna başlan Türkmenistan bir diplomatiýany dörejilerin biridir. Energetik howpsuzlygyny öpçün etmek, energia terişleriniň dünýä bazarlaryna iý berilmegini diversifikasiýa bilen ösürmek hemde owan sanaky ýagdaýy kadalaşdyrmak hyzmatdaşyň ilertilýän meseleleriň hataryny görkezildi. Türkmenistan goňşy Owganistanyň ykdysat taýdan dikeldilmegine sallamly goşunt goşýar. Döwletleşiň başyna Türkmenistanyň hemde Beýik Britaniýanyň daş gurşagy goramak, howanyň üýtgemegine uýgunlaşmak, ykdysadyty diversifikasiýa bilen ösürmek we sanyl goma geçirmek, hudusul gomy gollamak ýaly strategik ulgamlarda netijeli hyzmatdaşlyk pugturandyrmaga çalşýanyny tasdiklandy. Şuňa bilen baglykda hormat prezidentimiz ýurdumyzyň uly wekiliýetiniň Beýik Britaniýanyň Glasgow şäherine geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi baradaky çarşuwaly konvensiýasyna gatnaşyk taraplaryň 26-njy maslahatyna gatnaşandygyna üns çekdi. Mälum bolýaly, soňky 10 ýyllyklarda howanyň üýtgemegi we onuň daş gurşagy, ykdysadyty we jemgyýete täsiri häzirki döwrüň iň möhüm ähli meseleleriň birine gülli. Ýurdumyzyň bir ähli forma gatnaşmagy Türkmenistanyň bu mesele üren jogapkärlik çemeleşýändigine, adamlar üçin uly wekime garşy göreşmegiň umumy alaşykly çärelerini görmegiň wajypdygyna we gaýry goýulmasızdygyna düşünýändigine şaýatlyk edýär. Diplomat köp ýyllyk hyzmatdaşlygyň üren işiň häzirde eýdigini hemde ony mundan meýlekde ösürmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny bellep, munyň köp babatda Türkmenistanyň prezidentiniň dörejilikli siýasat netijesinde mümkin bolandygyny aýtdy. Milli liderimiz we ilçi iki ýurduň netijeli gatnaşyklary mundan meýlekde ösürmäge çalşýanyny tasdiklap, hyzmatdaşlygyň ilertilýän ugurlaryny kesgitlediler. Ýalňyş energetika, tewda ykdysady, energetika ulgamlary, gaýtadan işleýän senagat, oba gyjylygy we beýleki köp sany ulgamlar mühim ugurlaryň hataryny görkezildi.
Şunun bilen baglanykda milli liderimiz ykdysady kuwatdan netijeli peýdalana gönükdirilen Türkmen-Britan Tewdat Senagat Geňeşine mühim ornuň değişikdigini belläp, bu düzümiň işiniň ýözary bähwetli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde pogturandyrmagy we ösdürmäge ýardym etjekdigini anan bildirdi. Yurdumuzda innovasion ötüş strategiýasynyň durmuşa geçirilmegi netijesinde ýöňde barjy tehnologiýalary we know-how'lary ornaşdyrmak ulgamyna hyzmatdaşlyk üçin oňat mümkinçilikler açylýar. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz hemde Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Padşahlygynyň adatdan daşary we dowluk tiýary ilçisi döwletary hyzmatdaşlygynyň iki ýurduň hoşmeýilli erkisligine daýanyp, mundan meýlekde okgunly ösdürjekdigine, täze many mazmun bilen baýlaşdyrjakdygyna anan bildirdiler. Duşukdan soň ilçi habarçamda şeýle görünmerdi. Men şu gün Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen duşuşdum. Bu men üçin ul hormatdyr. Şeýle hem men jenap prezidenti ananç hatymy gowşurdum. Şu gün geçirilen duşuşyk ören gowy geçdi. Biz ören netijeli geçen duşuşyň dowamyna iki tarap bilen gatnaşyk bilen wajyp meselelerini ara alyp maslahatlaşdyk. Şeýle hem 2020-nji ýyl biziň ýurtlarymyz üçin möhüm ýyl bolup durýar. Şu ýyl Beýik Britaniýa bilen Türkmenistanyň arasynda diplomatik gatnaşyk bilen ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyny belleýär. Bu hem möhüm waka bolup durýar. Mundan başga biz Türkmenistanyň prezidenti bilen bolan duşuşykda howaň üýtgemek barada söwda, ykdysat hem meden insanperwer ugurlar boýunça pikirlerimiz paýlaşdyk. Biz geçen ýyl Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemek baradaky Çarçwol konwensiýasyna gatnaşyjy taraplaryň 26-njy maslahatyny geçirdik. Şoňa da Türkmenistanyň wekiliýeti gatnaşdy. Men Beýik Britaniýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky özara bähwetli hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň iki ýurdun we olaryň halklarynyň bähwedine geljekde hasa pogtolandyrylmak ugrunda tagallamy gaýgyrmaryn. Sag bolun. Ine bolsa hormatly prezidentimiň adyny gelen hat bilen tanış edýäs, onyna şeýle diýilýär. Onuň arhydraty Türkmenistanyň prezidenti jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Gaderli dostumyz. Padşahlyk we Türkmenistanyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklar saklamak we pogturandyrmak isleg bilen. Biz hormatly hanym Lucy Waldy, Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Padşahlygynyň Türkmenistanyň adatdan naşar we dowluk tiýal ilçisi wezipetini bellemek kararyna geldik. Hanym Lucy Waldyň belen şahsy hiýasatleri, onuň özüne ynanylan wezipeni siziň alyhydartyňyzyň makulumagyny we hormatyny münasip derejede ýerine ýetirjekdigini ynanmagy esas söredýär. Şunun bilen maglykda hanym Lucy Waldyň biziň adymyzdan aýtjak sözleriň ýaklysyny aýratynam iň gowy arzuwlarymyzy hemde Türkmenistanyň abadançylygyna we rowançlygyna tüýsürekden gyzyklanma bildirýänimiz bardaky ynandyrmalarymyzy ýetiren mahaly siziň oňa dol ynanmaňyzy umid edýäs. Goý beýik bir bar sizi öz penasyna aman saklasyn. Siziň hoşnýetli dostumyz Elizabeth II, Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Padşahlygynyň şadynany. Türkü Döwletleriň Guramasynyň daşary işler ministrleriniň adatdan naşary online duşu geçirildi. Oňa Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, daşary işler ministri gatnaşdy. Doşukda 2021-nji ýylyň 10-njy noýabrynda Istanbul şäherine geçirilen Türkiýe Döwletleriň Guramasynyň sammitiniň ähmiýeti bellenilip, şunyň bilen baglanykda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň sammitiň dowamyna eden çykyşyny biziň döwletlerimiziň halklaryny ähli parahatçylyga, durnuklylyga we özara düşünşmäge gönükdirilen köp ýyllyk taryhy kökler, medeni we ruhy gymmatlyklaryň umumlygy baglanşdyrýar diýip belläp geçenlik barada aýdylýar. Doşukda Türkmenistanyň hem Guramanyň ähli döwletleri bilen ykdysady, durmuş we insanperwer ösüşiň kepili bolan parahatçylygyň we durnuklylygyň ýokary derejetini saklamak üçin ýakyn hyzmatdaşlygy mundan beýlägem dowam etdirjekdigi ma'lum edilip, soňky günlerde Gazagstanda bolup geçen wakalar bilen bagly Türkmenistanyň bu ýurtdaky ýagdaýlaryň tez wagtda kadalaşdyrylmagyna, Gazagstanyň durnukly jemgyýetçilik syýasy we durmuş ykdysady ösüşine uly gyzyklanma bildirýänligi aýratyn nykdalyp, paýhas öňden görçülük ata we awalaň däp desurlaryna çoňur hormat goýmak ýaly häsiýetliň yüze çıkan ähli meseleleri konstitusiýon hukugyň çäklerini hemde halkara kadalary we düzgünlere laýyklykda çözmek üçin mäkem esas bolup hyzmat etjekdigine berk ynany bildirli. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň täze 2020-nji ýylyň garşylanan pursadyny okap beren täze döredin jan watanym Türkmenistan diýen täze goşgusy iýleşdirmizde udy ruhy bilen döredip, olaryň watansöýçilik duýgusyny hasam artdyrdy. Bular barada geçirilen maslahatlarda aýratyn buýsanç bilen ykdalýar. Şeýle maslahatlaryň biri şu gün Ministrler Kabinetiniň ýanynaky
Ulu we Kommunikasiyalar Agentligyny hemde onuň düzümleýin idaralarynyň ýolbaşçylarynyň we işgärleriň gatnaşmagyna geçirildi. Türkmen Demir Ýolları Agentliginiň mejlisler jaýyna geçirilen maslahatda çykyş edenler 2020-nji ýylyň garşylanyş pursatlarynyň ören täsirli bolanyny, munyň bolsa hormatly prezidentimiziň jan watanym Türkmenistan adly täze goşgusyny halkymyza ýetirenligi bilen baglanyşykly bolanyny gowunç bilen bellädiler. Mälum bolşýaly millili ýermez täze ýylyň garşylanýan ajaýyp pursatlaryny watanymyzyň ýeten derejesini, rowajlyklary beklenýän menzillerini wasp edip, täze goşgu döredönüni, ony jan watanym Türkmenistan diýip atlandyran aýtdy. Mehriban arkadamyzyň bayramçylyk münasibetli täze döreden goşgusynyň metbugy sahypasyna çap edilmegi illeşlerimiz üçin ajaýyp soňa döwrüldi. Çykyş edenler bolar barada aýratyn atap geçip, arkada prezidentimiziň öňe diňe öňe biziň beýik şygarymyz diýen setirleriň berkar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne türkmen halkyna millili ýermeden başlandygyny, giňerimli işler dowam etdirmäge çagyrş bolup ýanlananyny boýsunç bilen bellädiler hemde şowly çykan watansöýçilik mazmunly şeýle ajaýyp täze şygyr üçin gahrman arkadamyza tüý sürekden hoşarlyk bildirip alkyş söýlerini aýtdylar. Çykyş edenler döwlet başçylarynyň bu şygyrynyň ediz watanymyz Türkmenistana bagyşlananyny boýsunç bilen belläp, watanyň ähli zatdan edizlenip öýgürilýäni, hemme ajaýyp sözleň, pikir maksatlaň watana bagyşlanýanyny notadylar. Şoňa görä gahrman arkadamyzyň aýdan jaýdar sözlerim, şygyrdaky many setirlere millili ýermeden özüniň okuýşy, dinleýijilere ýetirşi ýaly ören täsirli bolup ýanlanýar. Maslahatyň dowamyna ýerine ýetirilen bir neçe aýdym sadly çykyşlarda döwlet başçylarynyň ýolbaşçylygyna, uly ösüşleri gazanyp birin sepetleri ýetýän watanymyzyň şöhratly ýollary, halkymyzyň mehriban arkadamyzyň töweregine mäkän jewitligi, hoşniýetlilik, dostlugynyk, halkymyzyň arkadagly zamanasy bilen teňde wasp edildi. Şeýlehem aýdym sadly çykyşlaryň dowamyny tanstörüjilik toparlarynyň ýerine ýetiren çykyşlary dabaran toý öwüşüni artyrdy. Maslahatyň ahyryna oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. 10 ýanwarda hormatly prezidentimiz sanly ulgamy arkaly şu ýylyň ilkinji iş maslahatyny geçirdi. Ýurdumyzyň ahal Balkan daşowy lewap we marwulatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiziň öňde goýan jogapkärlik wezipelerini durmuşa geçirmek ýollary barasynda giňişýän görüň edildi. Hemde wezipeler kesitlenildi. Munyň özi halkyň arkadagly zamanasy şygary bilen geçek 2022-nji ýylyň belen sepkitler beslenmegini öpçün eder. Hormatly prezidentimiz sanly ulgamy arkaly geçiren iş maslahatynda milli özgörtmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi, häzirki günlerde möhümleýin owa hojalygy işleriniň alınıp barylşy we ýurdumyzy durmuş ykdysady aýdan ösdürmekde öňde durýan aýdyň wezipeler barada durup geçdi. Akinleri ýydyk etmek, owa senat toplumynda häzirki döwrüň möhüm wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmegini üpçün etmek boýunça alınıp barylýan işler dogrusynda maslahatlarda giňişleýin gurrun edildi. Owa hojalygy işleriniň gurulşyna, ekrançylyk meýdanlarynyň we owa hojalyk tehnikalarynyň ýad eksine taýýarlanyşyna aýratyn teljerme berildi. Bu wagtda derwayt wezipeler bir pursatdan ünsen düşürilmeli däller diýip maslahatlarda çykyp geplen adamlar bellediler. Möhümleýin owa hojalygy işleriniň üstünlikli ýerine ýetirilmegi halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň ýokary netijeleri betlenmegini üpçün eder. Maslahatlarda ýad meýdan işlerine taýýarlyk görmen wezipeleri, suwars we şortu akabalarynyň ýagdaýy hemde bu ulgamlarda durmuşa geçirilmeli işler dogrusynda has giňişleýin gurrun edildi. Şo işleň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeligi bellendi. Owa ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmak boýunça durmuşa geçirilmeli işlere dair tin üns çekildi. Muňa özi ykdysady özgörtmeliň üstünlikli durmuşa geçirilmegine ýardam berer. Yer ýerleri bilen ýörükli şertnamalary boýunça gurulýan işler hemişe üns merkezinde saklanmalylar. Olary ýokary hili tokumlar we ýeterlik mukdarda dökünler bilen üpçün etmek meselesine de jogapkärçilikli çemeleşmek gerek. Welaýetliň toprak gowa şertlerine laýyklykda ekrançylygy milli tejribeleri ulanmak bilen ilmi taýdan ýola goýmak ähmiýetine de uly üns berildi. Ýer-suw teristleriniň maksada laýyk hemde ilmi taýdan esaslandyrylan ugurlar boýunça peýdalanmalyk hakynda has giňişleýin gurrun edildi. Yerleri mineral we organik dökünler bilen guruplandyrmaga da ýeterlik derejede üns bermek zerurdur. Şeýle de maslahatlarda mallaň ýokary derejede gyşladylmagynyň we olardan alynýan önümliň mukdaryny artdyrmak wezipeleri barada da giňişleýin gurrun edildi. Maslahatlarda insan saglygyny goramak, ýokunçlyň öňüni almak, ýokunçlary garşy görüşmekde dünýä tejribelerine dayanmak, tanzym hemde dermanlyk üpçünçiligini doly berja etmek barada giňişleýin gurrun edildi hemde anyk tawşyryklar berildi.
Bu orada beýleki ýurtlar bilen özary tejribe alşmak barada da bellenni. Hormatly prezidentimiň tagallalary bilen raýatlaryň saglygyny gorumakda häzirki günne giň gerimli işler durmuşy geçirilýär. Matlaatlarda bellenen maksatnamalaryň berza edilşi, ýaşaýyş aý toplumlarynyň bilim we saglyk goraýyş idaralarynyň gyş döwründäki üçünçüligi, o milli maksatnamatynyň ýerine ýetirilşi, ýylatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça işlen ýagdaýy dogrusyna aýtmak bilen çykyp geplen adamlar öňde durýan işleri we olar ýerine ýetirmek ýollaryny takyk etdiler. Umum bilim berýän mekteplerde gyşky din jalşydan soňky taýýarlyk işlerini ýokary derejede ýerine ýetirmek, mektepleň arasaçylygyny üçin etmek, okuw ýylynyň ikinji ýarymyny ýokary guramaçylyk derejesinde başlamak hakynda da maslahatlarda degişli gurrunlar edildi. Alim bilim ulgamyny amala aşyrylýan özgörtmeler hemde alınıp barlayan işler dogrusyna giňişlen gurrun edildi. Bu özgörtmeler güneşli diýarymyzyň ertirleriniň hasa nurany bolmagyny gönükdirlendir. Ýurdumyzyň ýaşlarynyň sagdyny urukylent giň dünýä garaýşly, ykdysadyýatyň öňde barjy tejribelerini bilýän, sanly ulgam boýunça düşünjeli adamlar bolup ýetişmekler üçin döredilýän şertler hakynda da maslahatlarda giňişlen durluk kesildi. Ýurdumyzyň welaýatlaryny alyp barlayan guruluşyklar barada da maslahatlarda jikmejik gurrun edildi. Olary öz wagtynda we ýokary ýyl derejesine ulanmagy bermek hemişelik talapdyr diýilip çykyşlarda aýdyldy. Öňde durýan ähli wezipeleň berza edilmek üçin mümkinçilikleň we şertleň bardygyny bellemek bilen maslahatlara gatnaşanlar berqarar döwletiň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidenti tarapyndan döredilip berilýän ajaýyp mümkinçilikleri bolan gowunç uýtançlaryny beýan etdiler. O milli maksatnamatyny üstünlükli berza etmek, ýurdumyzyň ähli welaýatlaryny 2022-nji halkyň arkadagly zamanasy ýylyna da durmuş ykdysady taýdan üstürmek wezipeleri gurrunsyz ýerine ýetirilmäge degişlidir. Umuman aýdylarna durmuşa geçirmeli işler halkymyzyň bagtyar ýaşamany gönükdirilen wezipelerdir. Maslahatlarda şu ýylyň wezipelerini ýokary guramaçylyk ýagdaýyna ýerine ýetirmek zerurdygyny ýene de bir gezek üns çekildi. Bu bolsa täze tepkitleri tarap ynamly gitmäge mümkinçilik berer. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň ilkinji günlerinden başlap ýurdumyzyň edara karhanlaryny täze zähmet galkynçy gurşawaly. Hormatly prezidentimiň amala aşyrýan beýik işlerine dahil bolmak islegi häzir her bir adamyň baş maksadyna uruly. Şoň üçin ykdysadyýetimiň ähli pudoklaryny gowonurjy netijeler gazanmaga tarap ynamly uralýar. Türkmenistanyň dokma senaty ministrliginiň Daşowur welaýatynyň Könürgeç etrafyndaky Paxta Egirji karhanasynyň misalyny da muňa aýdym göz ýetirmek bolýar. Hormatly prezidentimiň aýak pata bermegini önümçülüge gerdilen Könürgenç etrafyndaky Paxta Egirji karhanasynyň her ýyly paxta süýüminiň 6700 tonasyny gaýtadan işlemek mümkinçiligi bar. Netijede bu ýerde durly belgili ýokary hilli ýüplük önümleriniň uly möçürleri öndürilýär. Öndürilýän önümler bolsa dünýä bazaryna ýokary isteklere münasip bolýar. Onun önümçülük bölümleri öňde barjy daşary ýurt kompaniýalarynyň durly görnüşli, ýokary öndürjülükli egirji enjamlary bilen öpçün edilenler. Şu wagt karhanada işleýän hunermenniň ählisem özleriniň iş ustatlyklaryny ýokary hil derejesinde önüm öndürmeklige bagş edýärler. Netijede öndürilýän önümler barha köpelýär. Gadanylýan üstünlükleri karhanada zähmet çeken işgärleriň ählisem özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Yerli hunermenler tarapyndan erkedilýän enjamlar arkaly öndürilýän ýokary hilli önümleri göreninde gowunç buýsanjyň artýar. Hormatly prezidentimiň taýsyz tagallasy bilen gurulan bu karhanada ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary, şoň ýalan beýleki ähli iş şertleri hunermenler tarapyndan gözegçilikde saklanyp öndürjülükli işledilýär. Bu ýerde hereket edýän barlyk hananyň hem ýürütülüşdirilen kämil enjamlar bilen öpçün edilmegi, öndürilýän önümleriň hil derejesiniň hemme tarapdan talaba laýyk kesgitlenmegine mümkinçilik berýär. Karhana hormatly prezidentimiň dokma senaty pudogyny ösürmek boýunça durmuşa geçirýän nusullyk işleriniň bir misallar. Şoň ýaly karhanalaryň ýurdumyzda gazanylýan ykdysady ösüşleri, goşýan goşuntlary sallamladyr. Munyň özi milli liderimiň ýurdumyzda ýetişdirilýän paxtany haretlik derejesine çenli öz ýurdumyzda gaýtadan işlemek hakyndaky wezipeleriniň üstünlükli durmuşa geçirilýändiginiň aýdym misallar. Bu karhanada öndürilýän ýüplük önümleriniň uly bölüginiň öz ýurdumyzda hereket edýän önümçilik karhanalaryna uğradylýanlygy belenilmäge degişliler. Şeýlelikde olar taýýar önüm görnüşine çenli güneşli diýarymyzdaky önümçilik karhanalaryna işledilýär. Bu bolsa döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Karhananyň işgärleri hormatly prezidentimize alkyşlaryny aýdýarlar. Hemem halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň täze sepetlerine tarap ynamly barýarlar.
Serdar şäherindäki Balkan okma gapy görnüşli paýdarlar jemgyýetem öňdewarjy kärhanalan hataryna tanalýa. Döwrewap kärhanan hünärmenleri häzirki günlerde halkyň arkadaly zamanasy ýeriniň ruhuny laýyk zähmet çekýärler. Daýhan adabyndan emele gelýän paýta söými kärhanaň bölümlerini ýokary hil ürünlerine laýyk dörli ölçeklerdäki ýüplüge urulýar. Toplumdaky bölümlerde oturdulan kämil enjamlary ýüplük taýýarlamak üçin zerur bolan çiň mal, kuwatly howasy oruç ulgamlar arkaly berilýär. Ýöretin enjamlar tilsimatlan kömek arkaly süými kabul edip, ony hil boýunça toparlara bölýär, daraýjy enjama geçirýär. Munyň özi ilkinji nowatda süýmiň ýokary hili bolmagyny üçin edýär. Toplumyň ikinji bölümine geçen taýýar ýüplük kompýuterlaryň kömegi bilen doly awtomatlaşdyrylan maşinlarda zerur hasaplanan ýoýunlukdaky sapaklary öwrülýär. Halkyň arkadaly zamanasy ýeliniň ilkinji iş günlerini ýokary zähmet üstünliklerini bekleýän kuwatly toplumda geçen ýylla 4610 tonna ýokary hili ýüplükler taýýarlandyp, satyga uğradyldy. Görüň edilýän döwürde satyga uğradylan önümden pul hasabyna möçeri 80 milyon 558 min manada barabar boldy. Ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna öňjelik goşun goşmagy başarýan dokmaçylar şu günler hasam ruh bilen zähmet çekýärler. Hormat prezidentimiň ilaty ýylyň ähli basyny türkmeniň bereketli topragyny ýetişdirilen gök bakçy önümler bilen bolelin üpşin etmek babatda öňde goýan weziplerini durmuşa geçirmekde ahal welatyna da tutan ýeri zähmet çekilýär. Yigit hojalyk jemgyýetiniň Döwrewap täze ýyladyşgany toplumynyň umumy meýdany 34 hektara barabar bolup, ol 3 toplumdan ibaratdyr. Bu toplumlaryň birinjisi 10 hektar, ikinjisi 12 hektar, ýene-de üçünji toplumum 12 hektardan ibaratdyr. Ýyladyşganyň esasy önümi dünýäde giňden ýaýran pomidor görnüşleri bolup, olu ösün isligi kanagatlandyrgan önümlerdir. Ýewropanyň iň kämil tehnologik enjamlar bilen üpçün edilen bu ýyladyşganyda pomidorlaryň esasan iki görnüşi ösürilip ýetişdirilýär. Bu önümler hoşaly pomidorlar bolmak bilen özleriniň ýokary hasylligi, uzak saklanýanlygy bilen tapawutlanýar. Ýyladyşganyň hünärmenleri her mewsümde 1 hektardan 400-420 tonna pomidor hasylyny almaklygy meýilleşdirýärler. Döwrewap ýyladyşganyň dolanýarys bölüminde bu ýerde ýetişdirilýän pomidorlar üçin mikroklimat şertleri awtomatik usuly sazlanýar. Bu bölümde pomidor şetillerini suwarmak, dökün vermek işleri, ýyladyşganyň howa çalşygyny, ýylylygyny, sowuklugyny, çeýigliligini sağlamak işlerim, şeýle-de mörmejeklere garşy göreş çäreleri awtomatik usullar arkaly ýerine ýetirilýär. Ýyladyşganyň ýyladyjy enjamlarynyň çykýan kömür turşugazy insan saglygyna ziýansyz ýagdaýda arasylanyp, pomidor şetilleriniň fotosintez geçirmegine, imitlenmegine öz täsirini ýetirýär. Kömür turşugazynyň köp mukdarda berilmegi, pomidor hasylynyň ýokary hili bolmagyna, durumlygyna özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Häzirki wagtda ýyladyşgany toplumyny pomidor hasylynyň täze görnüşlerini ýetişdirmek işlerim sina arkaly alınıp barilýar. Bu hojalyk jemgyýetine zähmet çekýän hünärmenler kämilleşmek maksady bilen Ýewropanyň öňdewarjy döwletleriniň bordy işleýän hünärmenleri bilen onlaýn arkaly okuw sapaklaryny geçýärler. Täze ýyly şowly gadam masylma münasibetde işerki bazarlarymyzda ýokary hil adyk önümler bilen üpşin etmek bardy. Hormat prezidentimiň öňde goýan weziplerini durmuşa geçirmegi münasip goşun goşan işe urtelekeçiler iş önürjiligini hasam artdyrýarlar. Şowly badalgalynan 2022-nji halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň ilkinji günlerinde de Mar welatynyň öňdewarjy hususy kärhanlaryň işçileri adyk önümleriniň durly görnüşlerini öndürmek bilen halkymyzyň toý saçaklarynyň bedegi bolan adyk haritlarynyň uly tapgyrlaryny taýýarlap ilatymyza ýetirýärler. Mähriban arkadağımızın hususy ulgamy ähli ugurlar boýunça ösdürmek, bazar bolşulygyny üpçün etmek barada diýen ýadysyz aladalary işur telekeçiliň ilatymyzy durly görnüşli adyk önümleri bilen üpçün etmekde alyp barýan işlerine uly badalgy berýär. Uly şatlyk şowhun bilen garşy alynan täze ýylda Mar welaýatynyň Mar şäheriniň göýekçi ýaşaýyş jaý toplumynyň Türkmenistanyň Finansçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy bolan täze harit nişanly konditor we tort önümlerini öndürýän önümçilik bölüminiň işçileri hem hasy önürjilikli zähmet çekýärler. Önümçilik bölüminiň işur telekeçileri täze ýylyň ilkinji günlerine halkymyzyň söýgüli adyk önüm bolan lezzetli tortlary taýýarlamak işlerini aýratyn ünsärýärler. Bu ýerde tejribeli hünärmenliň tagallasy bilen bayramçylyk toý taşaklarynyň bedegi bolan tortlaryň 27 görnüş taýýarlanýar. Tortlar taýýarlamakda zerur bolan adyk önümleriniň hil derejesine de aýratyn ünsärliýär. Bagtyar raýatlarymyň döwlet we hususy dükanyň targatlary sadyna taýýarlanýan durly görnüşli tortlary islegler barha artýar.
Bu adyk önümleriniň täze harytyny şanly göze gelugly döwrap gaplary gaplanmagam iň söýgüli we geçkinli harytlaryň biri bolmagyny üçin etýär. Mähriban arkadağımyzyň orta we kiçi telekeçiligi ösürmek barada edýän giň mümkinçiliklerine uruklanyp dähme çekýän bu önümçilik bölüminiň işçileri tortlaň dürli görnüşlerini taýarlamak bilen bir hatarda köke keksiýaly konditor önümleriniň bir näçe görnüşlerini öňürip ilatymyda ýetirýärler. Täze ýylyň ilkinji günlerini uly zähmet üstünliklerine wetleýän işgör telekeçiler ýurdumyzda adyk bolşulygyny üçin etmekde alyp barýan belent maksatly işler üçin Mähriban arkadağymyda alkyşlaryny aýtýarlar. Paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň, Matumladyňky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde guramaklaryny, ýaş gelin gyýlaryň arasynda 2022-nji halkyň arkadagly zamanasy ýyly münasibetli, arkadagly zamanada Bagtyar Maşgala maratly dawraly maslahat tuşy geçirildi. Davraly masada işin käsiyet mahsus boldy. Gahrman arkadamyzyň maşgala näçe berk bolugçy, döwlet şonçuda baý bolar diýen dana ýörülgesi esasynda Türkmeniň döwletlik ýörgüsini maşgala gymmatlyklaryna we dep düsturlaryna goýýan hormaty we berýän gollaw himayaty tutuş türkmen ýaşlarynyň beýik buýsanjy we nysgalyk görülýär. Watan söýjülük, maşgala ojagyny wepadarlyk, pähim paýhas, salihatlyk, şeper el-hünäri biziň enilerimiziň kemde gelin gyýlarynyň adyny we mertebesini müňgürliklaryň dowamyny ýokary derejelere götürüp gelýän milli häsiýetlerdir. Ýa-da döwürde türkmen gelin gyýlarynyň bu asyrly häsiýetleri ahlak göderliginiň ajaýyp nysgatyna urulyp, tow ýaly belente pasardaýa we bu midemed başlangyçlar häzirki wagtda Mähriban arkadamyzyň parasatly başlanlygyny türkmeniň döwletlik ýolgusy esasyna giňden dabarlandyrylýar diýip çykyş edenler belläp geçdiler. Watanymyzda maşgala mukaddesligine aýratyn ähmiýet berilýär. Türkmen jemgyýetine maşgala ojagy mukaddes hasaplanýar. Venanlaryň ýokary jemgyýetçilik hukuk derejesi türkmen jemgyýetiniň gadymdan gelýän demokratik gymmatlyklar bilen maglar. Türkmenhany döwlet birleşigi bilen bilim ministrliginiň bilelikde geçiren şäherem sırlardan dokulan gözellik diýilip atlanyrly. Masadyň ahyryna 60-njylar Türkmeniň döwletlik ýörgülerini we zenanlaryň mertebesini dünýä ýüzünde giňden dabarlandyrýan hormatly prezidentimiň janynyň sag, belent başynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzu etdiler. Hormat adamlaryny bolsa ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 11-nji ýanwarda saat 20-den 12-nji ýanwarda saat 20-nji boljak barada Türkmenistanyň howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup ömürli bolmagy mümkin. Gün nogurdan tile sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 1-6 gradus, gündüzine 11-16 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 4-9 gradus maýl bolar. Ahir welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup ýerden az kim ýagyş ýagar, ömürli bolmagy mümkin. Demirady gün nogurdan tile sekundda 7-12 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 1-6 gradus, gündüzine 10-15 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup ömürli bolmagy mümkin. Demirady gün nogurdan tile sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 0-5 gradus şeýle maýl. Gündüzine bolsa 10-15 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup ömürli bolmagy mümkin. Gün ortagy matardan tile sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 0-5 gradus şeýle maýl. Gündüzine bolsa 8-13 gradus maýl bolar. Daşowd welaýatyny ütkep durýan bulut howa bolup ömürli bolmagy mümkin. Gün ortagy matardan tile sekundda 7-12 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 3 gradus sowukdan 2 gradus şeýle maýl. Gündüzine bolsa 3-8 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkep durýan bulut howa bolup ýerden az kim ýagyş ýagar, ömürli bolmagy mümkin. Demirady gün nogurdan tile sekundda 7-9 metre ýetýän şemal üser. Howa gijesine 3-5 gradus, gündüzine 11-13 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 12-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmany arşylýar. Edil watandaşlar, gyş basynyny howanyň derejesiniň peselýänligini nazar alyp,
Pasylyň aýratinliklerini laýyklykda geyinmegi. Şeýledi häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 8 göterim artmagy bilen baglanyşykly. Howanyň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakda maksat berýär. Mehribany ileşler, bulary berk berjäňiz, ýylyň istenlik bassyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehribandamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyalyk döwrüni ata watanymy Türkmenistan ýahly babatlarda düşürýär. Ýahly düşün özüni bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun